Obamyzda, Taşowuzymyzda ötgen ýyl pagtaga gitgen medik mediklerimiz şular traktorda gitip batyr eken. Ana şu traktor ýagyşda ýaňy kaýyp gitip Tileşkeni teýinde kalyp öldi. 15 kişi. Ana şundy näle başynda ötdi. Şulanam eger e, bilgenler bu netse, görgen bilgenler bolsa yazsın şunu yorumlara. Başynda ötgenlerini yazsın. Bize yzygiderli bunu izini devam etemiz, çıkış etemiz. Bolady şuny aýtjak edim sag boluň söz ber. Men şu ýerde Oly Çaryýewna şu Leýlanyň gepine bir biraz goşaýyn. Belki şu başyndan geçirenlerini aýtjak e, aýdasy gelenler bolsa, ine katylmak isleýän bolsalar, ine programmamyza e, katylsalar da oňat bolardy. Şony.